diňderjek bolmalyň aglaýanlary. Goý egitsin ýüreginiň gussasyn. Bu jahanyna gam çekmäge esas bar. Şatlanmagy bolsa iki essekän. Doğyan güneşler maňlaya silip, ýaşan şapaklardan many gözleýäs. Kä öz bagtymyda mübtela bolup, özgäň agyr hasratyny görmeýäs. Aýlanyp ýör hasabyna jür wagt. Assaga soranok, duýanok öýkän. Girse bir gapydan sallançak bolup, taby dalyp çykýar başga bir öýden. Diňdirjek bolmalyň aglaýanlary, belki aýralygyny çekýänler ahyn, ýa-da öz hasratyny aňmaýanlaryň götürüp ýörenler betbagt ağsyn. Şatlyk, hasrat, barsa bar ömürde. Käte gussan göz ýaş bolup dökülür. Çyn ýürekden ağlap görmediklerden bagtlydyr ömrüni ağlap ötüren.